Ahal vilayatynyň Änew şäheriniň Medenet öýüniň öňündäki sahnada geçirilen Ýaňnan diýarym bäsleşiginiň ahal vilayaty boýunça tapgyryna we bäsleşiň etraplarda geçirilen diýtapky tapgyrlaryna ýeňjiler bolan höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň 10 gatnaşdy. Milli medeniyetimiziň ösmegine ýardam bermek, burada dekinli ýaşlar ýüze çykarmak, gelecekde olaryň sunugy dusatlary bolup ýetişmeklerine giň ýol açmak hemde halkymyzyň aýdymsat hazynasyny hassa baýlaşdyrmak maksady bilen geçirilen bu bäsleşikde aýdymçylaryň has dekinlileri özleriniň usatlyklaryny görkezip, emin agdalarynyň münasip bahalary arkaly kefitlerini bäsleşikde çykyş eden aýdymçy ýaşlaryň dekinlilerini açmaga we okyp başlandyklaryny görkezmäge hazırlyklaryny olaryň nowat çykyş edip ýerine ýetiren aýdymlaryna gözetmek boldy. Olar şeýle ajaýyp mümkinçiligiň doradylan üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Ferdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler.